بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين وعلى من اتبعهم بإحسان إلى يوم الدين. رضينا بالله تبارك وتعالى ربا وبالإسلام الحنيف دينا وبسيدنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم رسولا ونبيا وبالقرآن الكريم حكما وإماما وبالكعبة الشريفة قبلة وبالمؤمنين إخوانا. Mehraban Huday Tebareke ve Teala hemmemizin ediyen taat ve ibadetlerimizi ahiretimiz avat bolsun deyip çekken zahmetleriniz, ediyen hayır dualarınız, tehammül ettiyen kıyınçılıklarınız ve başka da näme hayrat ve ihsanat edilyen olsa Allah Teala lütfu keremi ile kabul edip belki hemmemizin iki dünyası avat bolsun inşallah. Hazreti Mevlana idiya Kuddise sirruhu Mesneviye Şerif 25.000 beytin içinde katı bir kudretli kelamların içinde Huday Teala'nın Kur'an-ı Kerim'ini tefsir ediyor. Yani şiir formunda Huday Teala'nın kelamını eşitecek bolsan Mesneviye Şerif'i okuydilen Keşşaful Kur'an, Kur'an-ı Kerim'i beyt formunda Farsi dilde avadan ediyor. O benne Huda bir beytinne ediyor. Cismi insan kuzahay besteser ta daran kuze çe başet anneger gerbe mezrufeş nezerdari şehi verbe zerfeş aşıqi to gumrehi diptir. Adamlan zati adamlan kalbodi eyne bir kuze yalaq. Kuzen özü hedef del, zerfin özü hedef del. Zerfin içinde koyulan zat hedef. İçinde zehir var mı ya içinde su var mı? Bal var mı ya abi zemzem var mı? Şun içinde ne zat bilen işin olsun niptir. İnsanın da vücudu şu. Cismi insan kuzahaye besteser. Üstünden gözlep nezir edeyim bilip olmaya. Ta deran kuze çe başet anneger. Oğum bana derset ya. Gerbe mezrufeş nezerdari şehi içinde ne zat gözlesene otursun. Verbe zerfeş aşıqi to gumrehi. Ola adamın avadallığını gözlesen, o qiyizin avadallığını gözlesen, yani daşını gözlesen, içindeki zat bilen işin bolmasa, içindeki kullu inain yanzahu bima'in fihi. Ondan näme susuz ya, ağzından näme zadı kebliye, gözü bilen näme zadı gözliye, şu içindeki zadı vara teravet beriye, şu içindeki zadı vara hükmet deyiptir. Yani Hazreti Mahtum Aleyhisselam Türkmen formuna idiya Mahtum bile qarab sözle daşını jayın bilip serf et nanu aşını kamil tapsan qoy yolunda başını qoy yoluna başını er qadamına gez erdek bolorsan. Yani her insan olgu del. Her insanın aydan sözü kamil tasdik edilmeler. Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam ve şoňa asl ummet bolan insanlaryň ýagdaýy musulmanlar. İçinden Hudaý Taalaň aşky we rahm we şefaqat we çyn musulmanyň galbyny ýaranda, gorsagyny açanda yawma tublas sarair fema lehu min quwwati we la nasir. Kıyamatda insanlaryň ýüregi açylanda Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselamyň ýüreginden näme zat çykjak bolsa we her bir näme Peygamberimiz asl ummet bolan can yakan bolsa Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselamyň ýüregi bilen on içindäki çykýan mahzallardan geljek musulmanlar. Hazreti Cebrail ala nebiyina we Aleyhissalatu vesselam muharrabterin fereşteleriň biri Kur'an-ı Kerim'de kan peygamberlerin adı gelipdir. Ka peygamberlerin adı da gelmeyenler maslahate ilahi sebepli. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Minhum men qasasna aleyke ve minhum men lem naqsus aleyk.
bir ette peygamberlerin zikr bolupdyr Qur'an-ı Kerimde, bir ette peygamberlerin zikri hayır bolmandyr Qur'an-ı Kerimde. O Hudaý Taalaga görä hikmeti ilahi ýöne ma'ruf bir qissa edilen peygamberlerin ýaşaýşyndan aýtjak bolsak ey musulmanlar, Hazreti Cebrail ala nebina ve aleyhissalatu vesselam tamamı peygamberlere peygamber bolun diýip nazil bolan ferişte ýöne öz peygamberimizin kadryny bileyli. Hazreti Adem aleyhissalama kullu mübarek ömrüni Hazreti Cebrail aleyhissalam 12 defa gelip ziyaret edipdir ve peyam getiripdir. Hazreti Adem aleyhissalam iki evvelin peygamber, şoňa Hazreti Cebrail aleyhissalam diňe 12 mertebe gelipdir. Hazreti İdris aleyhissalama 4 mertebe gelipdir. Hazreti Nuh peygamber 1450 ýyl ýaşan peygamber ala nebina we aleyhissalatu vesselam şu 1450 ýylyň içinde Hazreti Nuh aleyhissalama 5 mertebe gelipdir. Hazreti Cebrail aleyhissalam Hazreti İbrahim ala nebina ve aleyhissalatu vesselam'a 42 mertebe 42 mertebe geldi diye. Hazreti Musa aleyhissalama 400 mertebe, Hazreti İsa aleyhissalama da 2 mertebe. Ama bizim Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam canımız fedası olsun, bize can yakıp tamamı ümmetlere kıyamete çellim cevap kuvalan on doğruluğu ve on bereketi Hazreti Peygamberimiz aleyhissalatu vesselama mübarek 63 yılın içindeki köpsi 40 yaştan beyle 24.000 mertebe geldi diye Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam. Ne mani bildiriyor ey Müslümanlar? 24.000 mertebe Hazreti Cebrail aleyhissalam Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam'a şu dünyada ziyaret etti deyipdir ey Müslümanlar. Geçen heften idi Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam'ın mübarek ehl-i beytinden Hazreti Hadice yalaklar ve beyleki aydılan mübarek sahabalan iman getirmekliğinin gurrun geçti. Indi bu gecede Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam'a bir qati muhim ayalan biri iniye. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Fasta bima tu'mer ve a'rid anil müşrikin. Ya Resulallah, hukmi asmandan yıldırım çakışı yalak. Darqılladıp ses bilen, hayvat bilen milleti eşittir. Ve kafirler bilen işin bolmasın näme diýerler? Ýöne men tarafımdan gelen hukmi adamlara, insanlara eşittir diýip Hudaý Taala tarafdan şu mübarek aýe inenni Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam Mekkeň adamlaryny hemmesini Safa dağı üýşürdi diye. Şonu aýdypdyr. Kul ya eyyuhan nasu inni rasulullahi ileykum jami'an allazi lehu mulkus semawati vel ard la ilahe illa huve yuhyi ve yumit. Ey adamlar, bilin Hudaý Taala meni size peyam resan diýip iýerdi. Ahiretten Hudaý taraftan peyam getirýän formuna iýerdi. Hemmäňize iýerdi. Ol bir Hudaý Taala ki asman we ýer şoň ihtiýaryna ve adamın dirilmekligi, dünya gelmekligi ve dünyadan geçmekligi de şoň ihtiýaryna şu peyama aýdypdyr. Şu peyama aýdanna Hudaý saklasyn, Hudaý Taala'nın gargan bennesi Ebu Leheb gıýgyrypdyr şonu. Ey adamlar, maňa ananyp bermäň, bir men dogan oglanym, bir täzeden mer akylyny ellenmerdi, bir biderek maň ýagdaýyna ananyp bermäň, dargan diýdi diýe, şonu mereke dargady diýe Hudaý saklasyn. Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam da narahat bolup öýüne öwürip gelip hatta bir nefer de iman getirmänler. Sonra mübarek aýe iniye. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Ve enzir aşiretekel aqrabin wahfiz cenahake limen ittaba'aka minel mu'minin. Ya Resulallah, sen öz yakın qarnaşlaryny ahiretin qynçylygyndan, Hudaý Taalaň ukubetinden, azabından gorkuz. Yani wahfiz cenahake, qanatyň yaz, yani mehabbet et, limen ittaba'aka minel mu'minin. İman getiren musulmanlara mehabbetin bolsun, qanatyň ýay diýipdir. Şema mübarek aýe inenni ey musulmanlar, diňe fakat öz ehl-i beyti ve özü dost ve yoldaşyna meňzeş adamlar ente 40 adama barana 15-20 adam musulman bolupdyr. Inni kullu Mekke-i Mukarremede sanady-da Qurayşy ki defenli ýerti tiretýän adamlar, dünýä
adı çıkan adamlar, siyasete maliler var, siyasete içtimailer var. Mekke-i Mukarremen o bahatinden istifade edip, Mekke-i Mukarremen ulaqan heyeti o menase deyip öz vaxtında tanınan adamlara gelip peyam edip yetişmeli Müslümanlar. Şonu Hazreti Ali radıyallahu ta'ala anh bilen Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam bir gurrun edipdir. Ey doğan oğlunum Ali radıyallahu ta'ala anh, Hudaý Taala maňa buyurdy, darqyllatda hukumlar eşitdir diýdi. O tarafdan da doğan garnaşyňy ahiretin azabından gorkuz diýdi. Men nemeni safadaga çykyp aýtdym, bula men bilen jeňetjek bolýarlar, men sözümi kabul etmeýärler, maňa eziyet berjek bolýarlar. Wa men özüm bilen Hudaý Taalaň arasynda sukuty ihtiýar etsem diýip, şonu intihab edipdim. Ay men kepläp bermäýin entek. Bulara habar atyp boljakka diýdim. Şey diýem dedi, Hazreti Cebrail aleyhissalam, dostum Cebrail geldi. Maňa aýtdy ya Resulallah, özüňe boyun bolan, wazife bolan, ohda bolan zady bitirmesen Hudaý Taalaň azaby hemme kişe deňdir ha diýip şu gurrun maňa aýtdy. Meninni näme bolsa da Hudaý Taalaň hukmy diýip dogan garnaşlam gorkuzmaly boljak diýdi diýeýim musulmanlar. Şonu Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam'ın öz garip ýagdaýy Hazreti Ali aýdypdyr. Ey dogan oğlunum Ali, bir çanak, taqriban 3 kilo yarım, bir çanak bir iwiçki amad etdipdir. İçine de yani bir nahar taam amad et, içine de etjazat dogrumça we bir dekmeşde süýt amad et. O hamşy Benu Abdülmuttalib ben kakımdan önellerin hemmesini çağır. Şolary hemmesini Hudaý Taala çağırjak. O ham Hazreti Ali radıyallahu ta'ala gurrun beriye Abdülmuttalibden önü vesellerden şolan agtıklarından 40 adamı çağırdık. Olakon agdy gözleyen adamlardan. Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam'ın aýdyşy ýalykda iwiçke amad etdik. Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam'ın mübarek ewine goýdum. Peygamberimiz kulu bismillahi taala Hudaýyň ady bilen iň diýip başlady we ýanky teýýarlanan zat Ali'ň jany şoň elinde bolan Hudaý bilen gasam içýän diýip Hazreti Ali radıyallahu ta'ala aýtdy. Mene Ali'ň jany Hudaý Taalaň elinde bolan şo Hudaý bilen gasam içýän, men teýýarlan taamym birje neferlikdi. Şo süýdi birje adam işse tökenjek. Şo taamy birje adam ýese tamam boljak. Emma şolaň hemmesi qırqysynyň hemmesi işde süýtde tökenmedi, hemmesi doýdular, iwiskide tökenmedi. Şonda Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam sözün başlajak boldy mübarek sözüni. Şonu ýankyzaňlar Ebu Leheb bir zada aňyp bilen däweti bihali bolmalylar diýip kepläp başlapdyr. Ey Abdülmuttalibden öňü weseller. Araňyzda şu Muhammedi sehreden nädir, kahynyň birini elten nädirler, şu özüne peygamber diýip duha diýip Hudaý saklasyn, hem iýipdir, hem Peygamberimiz aleyhissalatu vesselama dille görüp Müň izine düşen adam bolmur. Bir mugada ey Abdülmuttalibden öňü weseller. Şol adam özüne peygamber diýse, biz kabileleň ewine durup bilmers. Men çärem ýok. Çärem ýitirer. Şuň özüni Hudaý saklasyn, Hudaý Taala günämiz geçsin. Min baby tarih fakat kıssalar aýtmak üçin aýdýar. Bu zatlar fikre getirmekle dogurdal. Ebu Leheb aýdypdyr, çärem ýok. Eger öz dogan oglanym da bolsa, eger şu zatdan el çekmese men munzynnan edip hepseder, günne kökezmer. Bu kabileler bilen men guruşmaklygymdan muň özüni men hepsedip zynnan etmeklegim ýeňil maňa diýdi diýe. Hudaý saklasyn. Bu gurrundan tamam bolýar turýarlar gidýärler. Şonda Hazreti Ali de ey Ali, Peygamberimiz aýtdy aleyhissalatu vesselam, ey Ali, bu jelasamyza netije bermedi, ýene bir gün eýneşin ýalak çağır diýip. Sonra eýneşin ýalak bolup adamlar çağır ýazad ediýär. Peygamberimiz aleyhissalatu vesselama nesip bolup söz başlaýar. Elhamdülillahi nahmeduhu ve nestaînuhu ve nu'minu bihi ve netevekkalu aleyh. Mübareken sözler aýdyp nasihat berip şirkden çekindirip ahiretden gorkuzup amele salihlara teşvik edip kan mübarek sözler aýdýar. Ve ahirinde de aýtdy: Ey men dogan garnaşlam, kim menden himayet etjek? Maňa dogan boljak diýende şonu Hazreti Ali öz imanny aşkar edip, ya Resulallah, men sana iman getirdim. Sen iziňe düşjek, sana hami boljak diýip
Şonda Hudaý saklasyn Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam şi ikilenji mejlis kurup adam ýeşirip etam edenne de ýanky adamlaryň hemmesi öz emulary, peser emularynyň hemmesi gülüp näme diýip Hudaý saklasyn maskara edip ýene dargadylar diýe ýenden soňra. Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam gaty narahat bolup soňra mundan bir näçe gün geçenden soňra ýene de adamlary Safa dağa çagyrýar. O muga bir adamlaryň üýüşüp elam etjek bolanda bir peýamy elam etjek bolanda Safa dağa çykylardy diýe. Safa dağa çykyp ey Qurayş, Mekkeň adamlary diýip üýüşürip eýne evvelki rivayet ýala kan zadaýdanna şonda Hudaý saklasyn ýene Ebu Lehab gıýgyryp tebbelleke ya Muhammed eli hada da'awtana ey darga qaladyň Muhammed diýipdir. Hudaý saklasyn aleyhissalatu vesselam şundan çyrym ýene biz üýüşürdiňmi diýipdir. Şonda Hudaý tarafdan Hazreti Cebrail aleyhissalam şu märeke darga maka Sure-i Mübareke mesed tebbet helak bolsun diýdi. Ýani bir adamma gawluk güni görmäni darga gitýär, özü de dargaya, izi de dargaya. Şoňa Arapça tebbet diýerler. Ýani bir sahraý ýerler bolsa şoňa tebbet diýilýär. Ýani adamlaryň darga gitýän ýer diýdi. Hudaý Taala gaýrat edip tebbet yada Abi Lehabin we tabba. Bir aýan evvel ahyryny Ebu Lehebe gargyş gelipdir. Tenha kafir iki bir aýan içinde aýan şurusy we aýan hitamy hatmy tökönmekligi şoňa gargyş bilen gelen Hudaý saklasyn Ebu Leheb tebbet helak bolsun şo betbaxt ahyryna we tebbe ýene de aýtýan helak bolsun diýip Hudaý Taala aýyn deripdir. Yani kim dargamalyşda ey musulmanlar? Görün bu talebeyle bu Lehebini ulug derya Levide hoş kelebini. Ulughan deryadan Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam ki nägadar insanlar tula tarihte ak çekip aglak geçipdirler bir ziyaretini görsökdi ey musulmanlar. Ol insanyň doğundan şefaat afan, ol insanyň basan ýerinden şefaat afan, ol insanyň mübarek asasyndan şefaat afan, gözleri açılıp körlükden Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam'a muzmen dert gelende muzmen şonyalak bir adamlar gelerdi diye çağalar muzmen dertli Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam'ın ýanyna gelende Hudaý Taala'nın kudreti bilen lalla bolsa açylardy, körde bolsa gözlü bolardy diýe musulmanlar. Beter gaty tarihte bir 17 adamyň ada agzalypdyr musulmanlar. Jawallar tahqiq etsin, görsün şolaryň eziyetlerini bir etdi, eziyetlerini bitirip onu agzamany musulmanlyk gaty narahat ediýär. Agzap bolmaýar. Ebu Leheb, Ebu Cehel, Ukbat ibn Abi Mu'ayt, Hikam ibn Abi al-As, Aswad ibn al-Muttalib, Aswad ibn Abd Yawuz, Walid ibn Mughira, As ibn Wa'il, Umayyah ibn al-Khalaf, Ebu Qays, Nadr ibn al-Haris, Munabbih ibn al-Hujjaj, Sa'ib, As ibn Sa'id, Haris ibn Qays, Aswad ibn Abd al-Asad, Adi ibn Hamr, As ibn Hisham, şolaryň hemmesi Hudaý saklasyn 17 adam gaty Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam'ın awrynyň üzünne, eziyetiniň üzünne gaty eziyet berdiler diýe. Betirde kan eziyet beren Nadr ibn al-Haris kesekilen arasynda. Inni tarihte agzalypdyr, ýeke-ýeke şolaryň näjeri eziyet berýänini olar inşallah siýratyň jelasatyna geler. Deslap eziyet berip başlan öz emusy Ebu Leheb Hudaý saklasyn. Bir de Ukbat ibn Abi Mu'ayt Hudaý saklasyn. Ebu Leheb bilen Ukba ikisi Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam'ı hemsaýedy diýe. Şonu Nowatyrak günne şu Mekke mukarremede malgara bolsa şolaryň ýataklaryna aýlanyp, şolaryň tezeklerini, şolaryň peşewlerini ýygnap Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam'ın gapsyna gelip dokup giderdiler diýe. Çyksa basyn aýag bulaşsyn diýip. Aýanda da kan eziyetler geler. Hudaý saklasyn. Hom Peygamberimiz ýumşaklyk bilen ey goňşulam, ey amu, ey agam näjere hemsaýagy welýasyň hemsaýagyňyz diýip narahat bolup gaftan ýygnap äkidip ýene de çöle oklardy diýe. Ya zulmejaz diýip bir bazar wady diýe Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam'yň wagtyna şonu beýleki insanlar iki sonra iman getirip sahaba bolýar, şolar gurrun merýär. Biz diýe Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam täze peýgamber bolanny şonu zulmejaz, okaz, olakon dünýäň her ýerinden gelip ticaret edilýän bazarlarda görürdük. Bir adam şonu "Qulu la ilahe illallah tuflihu." La ilahe illallah diýen gönönörsiňiz diýenne şonu ol adamy da tanymardyk. Şoň ýzyna bir adam düşüp dudy. Düşýärdi şoň ýzyna. Käde görürdük arkasyndan daş berip, daş bilen vurup, aýagyna daş bilen vurup,
şu ewünnäki ýörüp barýan la ilahe illallah diýen gönönörsiňiz diýen adamyň ayagy garagan bolup şey dip ewünden marya sırtynda kikde güýji ýetanak sırtynda da bir nefer şey dip zol daş bellap ayagyny garagany ýuwup durany zol görördük. Ýekäde görördük başga ýerde bazarlarda şu ewünnäki ýörüp barýan adamyň kellesine gum goýardy. Ay maňa ananyp bermäň, ay bir däller, ay bir sahyrdyr, ay bir betbahtdyr, ay bir akyllançaşandyr dip sonra İslam ýaýrandan sonra gördük. Ola ewünnäki Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselammış, sırtyndaky da öz ämusy bolan Ebu Lehebmiş diýär musulmanlar. Hudaý saklasyn. Etibaryndan istifade edip bu zatlaryň üstünde kän biderek ýagdaýlar bolupdyr. Ahyrkyja görüňi Siret-i Mübarekden Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselamyň intik qanat beklemäni fakat öz doğan garnaşlaryny dini İslam'a çağırmaklyk bilen destur tapan Hudaý tarafdan. Şu güllerde Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselamyň emular agalary beýleki Qurayşlar bilen Mekke-i Mukarreme Kâbe-i Şerife zâdehallahu ta'zimen ve teşrifen Kâbe-i Şerifen gapdaryny Hicr diýerler, Hatim diýerler. Bir mihrap ýalak bolupdy, şoň içinde üýşüp mahfiyana bir qarardat baglapdyrlar. Näçe adam bolup başdak bolup geleyli biz şundan turamyzdan sonra gideyli gün Peygamberin Muhammedin Hüseyin Aleyhissalatu vesselam gideyli nerede görsek üýşüp şo tajykda şonu öldüreyli dipdirler Hudaý saklasyn. Şu meclisten turmaka bu gurruny Hazreti Fatıma radıyallahu taala anha Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselamyň görür gözi öz gyzy görüp Peygamberimize barıp aglap aýdypdyr. Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam da gayrat edip üstüne gaýrypdyr. Göreyli näzire bolýarsylar diýip. Şonda yerden mübarek bir gysym toprak alypdyr. Kâbe-i Şerifeň mübarek Metaf Şerif tawaf edilýän haýatdan şoňa şahatil wujuh ay ýüz garala diýipdir Peygamberimiz. Şahatil wujuh diýäkimde şo gumo çüflep ýanky oturan adamlaryň hemmesine sepip ýyzyna gaýdypdyr. Hudaý Taala'nın gudreti bilen, Hudaý Taala'nın hikmeti bilen Ewde jenge Bedir bolýar. Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam 13 ýyl Mekke-i Mukarremede Peygamber bolup ýaşandan sonra Medine-i Munawwara baryp sonra da jenge Bedir bolan evvelin jengiki tarihte neziri ýok. Şu jenge gelenne ýanky her bir insany ki şu Peygamberjanyň şu ýüz gara betbaht diýip gumo çüflep şondan bir zerre şoň ennamyna degen bolsa jenge Bedirde bela fasyla şolaň hemmesi ölüp cehenneme gitdi diýär musulmanlar. Yani ýüz gara diýeniň hemmesi Hudaý saklasyn siňiti diýär şu jenge Bedirde ölüp gitdiler evvelin jenge İslamda. Ýüz gara diýip kime diýerler musulmanlar? Ýüz gara diýip cehennemi adamlar oduň içinde yanıp Hudaý saklasyn ýüzler gara boljak, ýüz gara diýip şoňa aýdylýar musulmanlar. İman getirmejekleri belli bolupdyr. Ey jawanlar, evveli İslamda kän gynçylyk çekipdirler. İnşallah gelecek hafta maňa bir gowy bernama döküpdün. Bir hedefler, bir bernamalar, bir dersler bilen barýan asla ýuwaş. Hudaý Taala'nın nesip edenden ýöneşik ýerde Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselamyň mübarek özüniň janyna kast edilmekleri, öýüne barıp taamyny ýenden soňra dini ýüzüne worup maskara edip gaýtmaklygy, ya dağda milletin arasynda biýawary etmekli kim öz ämusy, kim öz agasy dayanmaly adamlaryň biri. Şoňa meňdeşken eziýetler bolup mübarek Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselamyň bir damja ganyna nagat erzeş berýär musulmanlar biz. Şo Peygamberi ki görsek diýip bir arzu edýär. Arzu edip geçmiş öňkü nebiler celil rahmeti sen sanada belli. Akçakyp geçilenler izine canymyzy berjek ey musulmanlar. Şo Peygamberiň zindigi namazyny eşitjekdik gelmänlersiňiz mi ýa-da bolsaňyz. Şoň ýaşyny mübarek gan fakat din ferheng bolsun, din ewe düşdüni zähmet çekip özi piş gadam bolupdyr, jahanyny tehdit edilipdir. Şu gecede bir mowzu agzajak bolýan. Ey jawanlar, bu mowzu men de görürüm, siziň de görürüňiz. Gowja düşüneýliň. Bize musulman diýerler. Musulman diýip näme diýerler? Hudaý tarafdan gelen hukmy kabul edip şonu etjek bolýan adamy musulman diýerler. İslam'ı kabul eden adam, Peygamberin kitabının näki bolýan ýagdaýlar kabul edip başardygynça etjek diýen adam. Biz şu iýdämiz ýanky küýden içindäki gurrun. Şu mescit dolu adam şolaň hemmesiniň iýdesi şu bolmaly. Musulmanyň içinde näme iýde bar, näme hedef bar?
Biz her zadyň izinden gitsekde, her tijaretin, her şoglun, her kesbin izinde bolsak, her ýaşda bolsak, her milletde bolsak, her ýerde ýaşasak ey musulman, biziň içimizde şu ýyda sabit bolmaly. Biz musulmançylyk ýok ýerde biz bolmaly. Suikast bolan ýerde men hedefim şeýle Hudaýa garşy gitmelmiş. Hudaý begendir bir azazyk dünýede musulman hep şoňa diýerler. Eger pul biziň öwümizde geçjek bolsa puldan geçmeli. Gyz biziň öwümizde geçjek bolsa Hudaý Taalaň şeriýetini defelemeli bolsa onu gyzdan geçmeli, maldan geçmeli, jandan geçmeli. Huzuru fizikilerden geçmeli bilen tek yerlerde. Eger Hudaý Taala söýmejek bolsa diýip şi ýyda hemişe bolup durmaly musulmanlar bizde. Bir de Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam'ın mübarek ýeňil ýagdaýyndan sadece bende bolup ýaşamaklıktan şeýle fereşte gelip dursa-da Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam öz öýüniň hademi diye, öz öýüniň hitmetkardy, gerek ýerine haýadan arasalardy. Kewşi ýyrtylanmasa mübarek kewşin özü tikerdi. Mübarek doğanyny çykaryp özü yamardy. Bir mugadan ummahatul müminin yetişmese dawarlaryny sagmaly bolsa dawaryny özü sagardy Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam. Käde öýünde ýekece diýesi bardy, şoň otup almanyna sährak gidip şoňa ot ýygardy öýdi. Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam aslen intigam almady hiç kim üçin. Öz zindegisi hiç kimge ýük bolmady we hedefinden sawymady. Men aýtjaklarym şeý musulmanlar. Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam men din getirdim, men iman getirdim, men hedefim Kur'an'ı tebliğ etmek diýip öz ýaşaýyşyny başga kişi ýük etmedi. Men sagyrymsa, men palanym et diýmedi. Sadece öz öýüniň işini öz ederdi. Oň mugabelinde de Hudaý Taalaň buyrugyny ýaýratmaly bolanda, dini ewe sürmeli bolanda Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam entik ja düşmedik din. Entik ýola düşmedik zadyk itiklemeli. Sen bir maşyny itikleýärmi musulman? Sönen maşyny. Gidenden sonra entek bir barmak bilen gidiyor. Teherrüke düşenden sonra. Emma entek ja düşmedik, ferheng bolmadyk. O da gyzyna rahmetmäni diri öldürüp duran zaman bulan gurrun geler ey musulmanlar. Hatta sahabalara bir eziyetler verecek. Şu eziyetleri bermekliň özü insaniýet kabul etmeýän. Näjide ýürek bilen, haýsy ýürek bilen şu azaplar beripdir diýip eşdersiňiz ey musulmanlar. Pes biz öz hedefimizden ey musulmanlar, çyn musulman boljak bolmaly. Bir wagt Hazreti Zeyd ibn Sabit diýen bir Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam'ın sahabasy Allah'a men gelýärdi diye şeýle ýörüp, Allah'an adam başdaklaň biri. Şonda Hazreti İbn Abbas radıyallahu taala anhuma Peygamberimizin peseremusy evvelin mufassir Kur'an-ı Kerim hem Peygamberimize karnaş diýip hem alim diýip hormaty var. Hazreti İbn Abbas, Hazreti Zeyd ibn Sabityň şeýle ýekeje ulagy gelýänini görüp, ýor taýhamda şoň baryp ulagynyň ewünden tutup ýytyk gaýdypdyr. Şonda Hazreti Zeyd ibn Sabit diýipdir: "Meh ya ibn amme Rasulillah sallallahu aleyhi ve sellem." Beýtme diýipdir, haýt beýtme. Ey Ibn Abbas, beýtme diýipdir. Sen peýgamberiň peseremusy, sen bir alim adam, beýtme diýipdir. Men özüm giderin diýipdir. Onu Hazreti İbn Abbas aýdypdyr: "Hakaza umirna an naf'ala bi kubaraina." Peýgamberimiz aýtdy bize diýipdir, "Olakan adamlara şeýtden hormat edin" diýip peýgamberimiz öwretdi diýipdir. Yani wagan şu bir zady ki dinni şon be suret zinde jama'a saltdyrlar. Şonu Hazreti Zeyd ibn Sabit diýipdir. "Ha heýlem onu" diýipdir. "Ey Ibn Abbas, bir eliň berseň sen, bir eliňden tutaýyn" diýipdir. Elin tutany pakka ogşapdyr. O näme ogşaýan diýenni biz de diýipdir Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam'ın sahabasyna, we ýoldaşyna, we peseremusyna, we ehli beýtine şeý diýip elinden ogşamaly diýip bize de şu hukum geldi diýipdir. Ýek terefe dämişlikde musulmanlar, çyn musulman bolup ýaşapdyrlar. Ya Hazreti Muaz ibn Cebel radıyallahu taala bir wagt Hazreti Ömer'in halife wagtynda Hazreti Ömer Beytul Mal'ken könek gelip durdan awadan bahaly dollardan. Hatta bir etde dollar wady diýip şumadyň kıymatyny hesap etjek bolsak şayet 5 milyard kıymaty bolsun. Şu wagtyň dollaryndan padişahyň giýen dollary Hazreti Ömer'in wagtynda duha şonda sahabalara paýlaýan. Şonda Hazreti Muaz ibn Cebel'e bir baharragyn birini berende Hazreti Muaz
eýýem satakamda 6 tane berde musulmanlaryň berdeleri var ki 10.000 eline bir suret esir bolupdy, şonu azat etdi diye pul bilen. Bu gurrun Hazreti Ömer'e barıpdyr. Hazreti Ömer yeni bir dony beripdir. Hazreti Muaz gaharlanypdyr. Näme dipdir? İwerdin ki awal men paýym diýende, onda sen 6 tane kul azat edip dursaň musulmanlaryň kullaryndan. Yine de saňa berýän dipdir. Ey Ömer, beýtme dipdir. Gahary gelipdir Hazreti Muaz ibn Cebel, alim terin sahabalaryň biri, fık tarapdan. Ey Ömer, eza farak haketsek bolsaň sen kelläňi ýararyn men dipdir. Hazreti Ömer radıyallahu taala şonu kellem sen öňde dipdir. Ra'si beyne yedeyke. Ey Muaz, men kellem sen ihtiýarynda dipdir. Wagtyke men beren donum bilen 6 tane bir narahatyda negaranyda ýaşap biren adam hoş boljak bolsa, Ömer'iň kellesi ýarlysyn dipdir. Yani kelle yarmana raziye musulmanlar bir bende hoş bolsa razi şoňa. Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam'ın asl ýerine düşmek. Bulan küýdelerinden sizi ýandatçymy şey musulmanlar. Bizden ne bayat sızmaly. Bayat birbirimize mehabbet etmeli, hormatyny saklamaly musulmanlar. Alimlaryň biri gurrun meriye Mekke-i Mukarreme'de bir wagt tawaf etmäne, yani hac etmäne Mekke-i Mukarreme'ye gittim. Şonda tawafyň içinde bir gün tawaf etsek bolamdy. Bir gün bar tawaf etsek bolamdy, hajylan gursaklaryndan itiklep hayalladyp barýarlar bir adama yol açjak bolup. Onda näme? Onda bir palan adam bir tawafyna adam mızahym bolmaly diýip şoňa tawafyna yol açyp beýleki hajylary itikleştirip horlap durlar. Sonra mundan aý geçýär, ýyllan ýyl geçýär. Bagdada gittim, Bagdada gidemde adamlaryň bir kän ötüp geçýän köprüsi bardy. Şo köprüň ýanyna ýanky adam, o ýolun açylýan adam dilegçi bolupdy. Şonda men ne geçjek bolamda menden bir zat diledi. Men heýran galym, men heýran galyşymy bil. Maňa aýtdy diýe. İnni tekabbartu fi mawzi'in yetawaza'un nasu fihi. Bilýänmi, sen ýüreginden men tanıyan bolmaly, bir adam gören bolmaly. Men adamlaryň gözlerinden ýaş döküp, boýullaryny ýere süýndürip, aglayan ýerlerine men tekabbür etdim. Hudaý Taala men zelil etdi diýipdir musulmanlar. Onun üçin adamlaryň peselýän ýerine peselmek gawdyr. Azadyk pula alanyp, azadyk magama alanyp, Käbende hodalar we magamy sebepli, serweti sebepli mescide gelbilenak. Barzak yerlerine barıp bilenak. Yok, o mallaryň hemmesi musulmanlar mehrumiyete sebepdir. Cennetin gelişigi näme? Şu mahal cennet dipdironi, behiş dipdironi inşallah hemmeňize nasip eder. 8 cennet diýilip durany, şu cennetin asl benasy nämeden? Sen subhanallah diýdin, cennetten sana bağ salyndy, bağ ekirli. Elhamdülillah diýdin, cennetten sana kerfişler teýýarlandy. Cenneti awdallap duran şu ýeriňizdeki musulmanlaryň cennette ýaşajak adamlaryň ameli salihi cennete awdallýar. Şolaryň amelleriniň nurundan ferişte yaradylýar. Şolaryň amelleriniň nurundan mesalihi cennet musawiye musulmanlaryň ameli ipdirey musulmanlar. Om küýden içindäki serwet Cevvile sen aytdım, küýden içindäki serwet näme mesraf bolýar? Cennetdäki öýmede mesraf bolsun ey musulman. Cennetdäki bostana mesraf bolsun. Dünýede Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam garyp geçdi, baýlyk nesibesi gawzat etmän bilen müşkil ýok ey musulman dogalla. Hazreti Abu Abbas Neysaburi diýip Neysabur tarafdan bir gaty Hudaýyň dogusy geçdi diýe. Şo ahir ömrüne aýdypdyr, Hudaýa şükür. Men Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselamy begendirmek, asl ummet bolmak o zatlaryň gurrun däl ey musulmanlar. Näme diýe bende hoda? Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselamyň namy amalyny on eden sogawynyň içinde minde bir meni hakyryň, meni sada musulmanyň ameli bolsun diýip şoňa hewaslanıp Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselamyň sogawy kän bolsun kıyamatda diýip Peygamberiň tarapyndan 10.000 hatmetdim Kur'an-ı Kerim'i diýipdir. Ve hemişe de Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam'ı özüme damak çalamda, gurbanlyk çalamda, Peygamberimize de gurbanlyk çalardım. Hatta kullu ömrünü 10.000 jarly çallam Peygambere sogawy bolsun diýip. Maňa sogap gerekler, şo jarlyň sogap Peygambere bolsun, tek kıyamatda büyük derejeleri ezafarak barsın diýip şeýit diýýär musulmanlar. Muhammed ümmeti Aleyhissalatu vesselam, Muhammed ümmeti malsyz bolmasyn, malsyz bolsaň gardaş dogan ýat bolar. Gaçar ağaň iniň bolmaz hatyryň, gowanar düşmanyň dostun ýat bolar. Musulman adam
bay bolsa gaw dipdir. Emele salihi käneler bihiyal ibadet eder. Asıl dersim de şundan meylak. Ey jawan oglallar, ey musulmanlar, ey zenanalar, ey erk adamlar. Biz için bende olacak bolsak kän yerde zarar çekmeli bolar, kän yerde kep çekmeli bolar, kän yerde tahqir bolmaly bolar. Kıyamatda insanları tek tek Hudaý Taala sataşak. Ey jawan oglallar, Hudaý Taala'nın ýanyna baramyzda din babetde bizden sual ediljek şey diniň özüne näme etdiň sen? Ondan sonra öz dindarlyň babetde näme etdiň diýip sorak ediljek. Şo taada biz Hudaý Taala'nın ýanyna bir diýmäne kefimiz bolsun. Saqqal goýupdyr, saqqal goýamyza bir maskar etse, ey musulman begeneyliň şoňa. Hudaý Taala'nın ýanyna, Peygamberimizin ýanyna bir keplemäne kefimiz bolar. Ya Resulallah, sen sünnetiň diýip saqqal goýdum. Meni mala meňzetdiler, meni geçe meňzetdiler, dawara meňzetdiler diýip şo taada Peygamberimiz aleyhissalatu vesselamyň ýanyna birazajyk kellämizin galmaklygyna sebep bolar. Hejabyň raýat edende ne edip ben boğulup ben diýip ýakan ýerde maskara edilýär. Ýa-zenanalar gurrun berýär. Bazarda bir tükerler we hejaply bolup baranda yüz beren hak diýýär musulman. Peýgamberiň ýanyna aýtmana sözüň madyr. Onu da ep bermedim ben hejabymı. Onu da men raýat etdim. Onu da men puşeşli boldum. Maskara edilsem de men gaşym almadım. Tahqir edilsem de men gaşym almadım. Hudaý Taala aýtmana sözüň badyr ey musulmanlar. Buharaň taryhyny alimleri ki keramet görülüpdi, alimleri ki müşkili dünyevi we diniň şoňa baryp metrah edilenine müşkiller açylýan şu alimlerden bir günün içinde 3000 alim Hudaý saklasın 3000 alimin kellesini kestiler. Bir günün içinde Buharaň gumuna jaýladylar diýýär musulmanlar. Orsun wagtyna. Şonda bize ders ey musulmanlar. Kıyamatda awadan gurrunmaý Mahtum Moleşanyň aýdýany Yuri Muhammed'in dini bileni aleyhissalatu vesselam. 5 işi berzay kıl musulman bolsaň Yuri Muhammed'in dini bileni içinizden salavat aýdyň aleyhissalatu vesselam. 124.000 peýgamberi geçti. Her biri bir ummet sany bileni. Rezwallar giderler gafik köşküne, cennetin işigine garşyn barjaklar. Gijeler ýaktalar gowher aşkyna. Ali Hatem başlap cennet işigine jomartlar geçerler nany bileni. Çörekler bilen geçikjekler jomarda adamlar. Ruza hemdemindir namazyň çırak, zakatu ihsanyň imanyň yarak. Munna bir at berseň mahşerde borak çekerler gyzyllan zyny bileni. Hudaý ýoluny at berýärlemişjenge. Hatta bir ette adamlar bolupdyr, bir ette zenanalar bolupdyr. Ey musulman, atyn beripdirler, atyna zyny ýok. Zyny berse atynyň burnugy ýok, ýa fermany ýok, noktasy ýok. Şonda sahabalaryň arasynda tabiinler evvel İslamda bolupdyr. Jenglerde atlara şoň aty hidaýet etmäne, tanap tafylmany bir entek zenanalar, ýaşyl zenanalar saçyny kesip örüp din ýolyna bir ýerde Hudaýa gazalsa bolýar. Bir ata nokta bolsa, bir ata ferman bolsa diýip saçyny kesen adamlar kene musulman dogallar. Olan gyzyl bilen cennete gaşyn geçip gitjekler. Ruza hemdemindir namazyň çırak, zakatu ihsanyň imanyň yarak. Munna bir at berseň mahşerde borak çekerler gyzyllan zyny bileni. Sef durup hur gyýylar gözledip, saylawalar her birinden hezledip, borak atyn çar tarafa hyzladyp şehitler geçerler gany bileni. Kan adamlar gan. Hudaý üçin bir çekip bolmayacak kefeceksen yüreğinden gan geçýär. Sen de kıyamatda gününüp geçersin. Ya Rabbim gan döktüm, ya Rabbim yaş döktüm. Diýmeň, din tutjak bolamda, diýmeň namaz okuyjak bolamda meni horladylar, hejabymla aýt etjek bolamda horladylar. Wa malmamda ey musulman bir wesletler we talaga ýazdy. Näme sebepli? Wa bizde wajalmýar diýip tawafaga ýetmediler ey musulmanlar. Wa bizde wajalmýar, o sebepli ben açylşyk diýip şon ýalyk talaklar bolupdy ey musulmanlar. Äpber kisse gitsin sen zawjun. Äriň ýa-da anaň äpber kisse gitsin. Kıyamatda Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam'ın ýanyna aýtmany sözüň madyr. Mahsumul mestan haq jamyn işer. Kim hesap elinden gutular gaçar, sırat köprüsünden salamat geçer, haqa kulluk eden jany bileni.
Näme bilen biz kıyamatda Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam ey musulmanlar aýtjak bolýan gurrugymyz ba? Biz bir ýerde derer çeksek, garip görsek, ey ýaşuly, oglum maýyp. 50 ýaşynda adam we oglum maýyp. Pikir etme, sen ogluňy özüň zinana ona zol puşakyny ewez edipdiň, zol onu eklep beklepdiň, zol ona eziyeti bolupdy, gerçen ýüreginden gawrýan, emma şoň saklamaklygyň olakon eziyet. Onu da sen bir defa Hudaý Taala zeyrenmänlersiň, namazyňdan, diniňden, paýbendiňden bir zerre de ize çekilmänlersiň, kıyamatda aýtmany sözüň bar sen. Ya Resulallah, oglum maýyp durup diýene saňa ummet bolup geçendirin diýmäni, kefimi daýy musulman dogalla. Ya gyzyňa urlup gelipdir, sakla bilmändirler, bir mesuliýet adamyny kälapdyrsyň. Janyň ýanypdy, halkyň ýüzi gülüp ýaşaýar, iwurlyk gelýär, her ahirette öýüne gelýär, ata öýüne. Emma sen gyzyň ýekseri öz öýünde ýaşapdy. Onu da sen ýene de şoňa arka bolup, ruhiýe berip, arkasyna ulakon bir dagy ýalak bolupdy. Ýene de diniňden sawyman, ahiretiňden sawyman, kıyamatda aýtmany sözümüz bardyr ey musulmanlar. Hemme kişiň zendigi iste şeýle. 30 ýyl ber ejarada ýaşap beren ýa adamlar bar. 30 ýyl ber ejarada. Halyk gülüp keýbedip öz öýünde ýaşapdy. Emma sen 30 ýyl ber ejarada ýaşapdyň. Ya Resulallah, öýlüde bolup bilmedim. Ýogsa wama barsam men öýlüde bolup bilerdim. Milletiň hakyny ýesem öýlüde bolup bilerdim. Şo ýagdaýda da men öýlü bolmany, şoňa razy bolup ýene de saňa ummet bolup Hudaýa bende bolup geçip gitdim diýsen. Fatada musulmanlar halyklar ganyny terezde goýakymda terezini darkylladyp aňryk geçip gitse, bu kynçylyklarda terezini darkylladyr inşallah. Ya şoňa meňde şey musulmanlar Türkmen alimlerden Hazreti İbrahim Edhem Kuddise Siruhu Belx'te Afganistan'da dünyaya gelip şonu padişah özi Hazreti İbrahim Edhem Türkmen alimlerden kıyskaca aýtjak. Fakat padişahlygy muqtaderdi. Ewinden 40 leşker şemşiri kızıllan bolup, sırtına 40 leşker şemşiri kızıllan bolup, kılıcı evinne 40 leşker gorzlary, gorzu kızıllan bolup, sırtına da 40 leşker gorzu kızıllan bolup, şeýdip iskortly ýaşan ulakon padişahlardan Hudaý üçin men kıyamatda tutulamaýyn diýip padişahlygyny ep berip, zinanasyna ogluny goýup giden adam padişahlygyny. Sonra aydan ay geçýär. Hazreti İbrahim Edhem Kuddise Siruhu çağasyny ep berip gidende çağasy taqriban bolasa bir kaýlyk bolmaly. Täze emp beren çağı. Aydan ay geçýär. Hazreti İbrahim Edhem Kuddise Siruhu çağasy ululýar. Sonra enesinden dädesi babette sual etdi. Sonra getdi. Dädem näme? Onu däden gitdi ogul. Şoň izinden gitmeli. Heyleme. Onda padişah da elam ediýär Belx'te. Her kim şu ýyl haja gitjek bolsa men haja ekjek. 4000 adam haja ekdi. Belki 4000 adamyň hajynyň hormatyna dädem tafalasyn diýip. Sonra Beytullah Şerifde Hazreti İbrahim Edhem Kuddise Siruhu şataýda ýaşap beren wagtmış. Onu bir forumrak aňlyğa ewurlik gelip ennesini alyp gitdiýär gelen ýyl. Şonda baranna bize gerek ýerişde ey musulmanlar. Şonda baranna padişahlygyny hep berip nire bardy. Men allanamayın, mala allanamayın, mulk allanamayın, padişahlygyny hep berip enesi bilen Mekke Mukarreme baranna adamsy Hudaý üçin padişahlygyny hep beren adam o düzden kelle ýalaňaç odun ýüklep gelýär diýär. Öz oduny ýygnap, meselem bir dağda biten çöpçör, bir zat agaçlar bolmaly, şonu odun edip çapyp zat edip Mekke Mukarreme gelip gıygyrypdy. Men ýeşteri et-tayyibe bit-tayyib. Kim halal zady halal zat bilen satyn aljak? Mene halaljak dağdan öz zähmetim bilen getirdim. Kim halal pulu bilen şonu satyn aljak diýip beter halal horyň üstüne kän işledi diýär musulmanlar. Şonda bir çörekçi, çörek pişirýän adam şonu satyn alyp, sonra da çörek pişirdi. Bu gurduňdan geçeýli. Şonda ogluny görüp bir-birine tanış bolup aglaşýarlar. Şonda Hazreti İbrahim Edhem Kuddise Siruhu tariban 15 ýyl çağasyndan daş düşenden soňra sataşanyny evvelin zat 3 tane 4 tane sonra getdi diye. Evvelin zady oglum haýsy dinine sen diýipdir. Ona dini İslamda däde diýipdir. Elhamdülillah diýipdir. Kur'an bilýänmi diýipdir. Ona Kur'an bilýän däde hatm etdim diýipdir. Elhamdülillah diýipdir. Alma okuýdyňmy de oglum? Hawa okuýdum däde diýipdir. Özüme görek alma bilýän diýipdir. Hüjre bardym. Kençin ýalak sonra getip elhamdülillah ona ogul men bilen işiň bolmasyn.
Siz öz dindarınız bilen bolup şo taada bir gurrun bolýar musulmanlar. Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam asl ummet boljak adam. Hazreti Sufyan diýen adam gurrun berýär. Hazreti Sufyan radıyallahu taala Hazreti İbrahim Edhem'in yoldaşdy diye bir wagt Mekke-i Mükerreme'de İbrahim Edhem'in ýanyna bardym, fakat ağlapdy. Ey İbrahim, näme bolýar saňa? Keplemendir. İkilenci gün marptır, keplemendir. Üçüncü gün marptır, keplemendir. Üçüncü gün barandan sonra, ey Sofyan, halka aýtjak bolsaňa men saňa aýtjak däl, örtjek bolsaň saňa aýdaýyn dipdir. Onda näme diýende? Onda şu wagtda taqriban Hazreti İbrahim Edhem Kuddüs'e sirruň dünýeden geçende 1200 ýyl, 1300 ýyl medende ýo zaman geçipdir. Şu wagtda bir ma'ruf dünýäk ady ýaýran bir çorwa wady diýe. Ona bellece bir adyny aýtýarlar. Şu çorwa ma'ruf bişirilişi de öz has bişirilişi we zaferan kärrek atylýar, içine etde atylýar. Şonu dipdir Hazreti İbn Edhem aýdypdyr. 30 ýyl bäri ey Sofyan, padişahlygyň mepbenenim bäri şu çorwany hewat etýän dipdir. Ýöne men bir iwiçkiň izinle ömrüni geçirip duran adam bolup duramaýyn kıyamatda dip Hudaý Taala'dan ne dilemek, milletten ne dilemek şu iwiçkiň dip. Şey dip tuqam geçen gece dipdir, bir iki gece mundan önce okuda Beytullah Şerif'in mübarek metafyna yatyk galypdyr. Dişimde bir adam gelýär, hewara awadan adam yüz nurana bir jam taam getirýär maňa. Şu taamyň buğu da çykypdy. Isi şu çorwaň isi hewat etýän çorwamyň isi maňa iyi diýe. O men de dişimde aýtdym. Ey Hudaý Taala'ň bendesi, men Hudaý üçin terk eden zadymy almayan, iýmeýän edim. Yo. Le in atamaka Allahu Taala. Sen Hudaý Taala iýeren näwese iýjekkämi? Durdum diýek, näme diýjek bilmän. Hudaý berdim diýip. Fakat ağladım, dişimde ağlap duram bolmaly. Fakat ağlayan näme diýjegimi bilemek. Fe innema nawalani hada rizwan. Ey İbrahim, dişinde gurrun boldy da. Ey İbrahim, şunu cennetin sakçysy iýerdi saňa. Maňa da aýtdy, ya Hızır. Hazreti Hızır aleyhissalam iştika dişine gelip duran. Maňa da aýtdy, ey Hızır, şunu fakat İbrahim'in özü iýmelli diýipdir. Hiç kime bermäne de ejazat ýok diýip. Ohm şonu yine de imanlorun Hazreti Hızır aleyhissalam aýdypdyr. Ey İbrahim, sana bir ilm aýdynipdir. Men öz kulagym bilen feriştelerden eşitdim diýipdir. Men u'tiya felem ya'khuz talaba we lem yu'ta diýipdir. Hudaý tarafdan bir zat berilip duqa şonu almasaň, Hudaý allyp duqa almasaň, izinle zarlarsyň, zarlaňda da berilmer diýipdir. İyi diýipdir. Şonu ilk başladım Hudaý Taala'ň ady bilen niye? Hazreti Sufyany gurrun berdi, Hazreti İbn Edhem diýişimde ilk başladım. Beter tagamly, beter süýüji. Şol häzede birden oýanypdym, oýanamda şu iýip duran çorwamyň bir mikdar agzymda, zaferanyň rengi de dodagymda diýe. Şonu şeýdip aglap gurrun berýän bolmaly. Mübarek agzy örtügülli. Oham Hazreti Sufyan aýdypdyr. Ey Ibn Edhem, maňa kökazasaň şu dodagyň diýende gasam içýär. Hudaý bilen gasam bolsun İbrahim ibn Edhem'iň dodagyna zaferanyň rengini gördüm diýär. Tarihte de aýtýar musulmanlar. Ol adamlar dünýede gezip bäkä dişinde Hazreti Hızır aleyhissalam peygamber öyle bir mübarek insan cennetten şoňa taamy berilýär. Näme sebepli? O taraftan padişahlygyny hep beripdir. Müň musulmançylygyny, müň küýdäňişindäki iýdilerini, imanlaryny cennetin taamy bilen satyn alypdyrlar. Bula da kıyamatda öz musulmançylygy bilen geçip gitjek musulman dogallar. Biz de şeýle diýmän kutahylar kändir, feşar ykdysady kändir. Çagasy bolmayan adam çagasy bolýan adam bilen kıyamatda deň bolup bermer. Kan Hudaý Taala'ň ýanyna aýtmany sözü bardyr. Bir wagt bir zenane geldi. Garynny tutup. Bir zenane geldi garynny tutup. Öýüde girenak näme diýende? Onu ahunjan men içimde çağamma jenin aýryldy, çatlady. Näçe gün boldy? 23 gün boldy. Şun galdyrmana, şunu düşürmäne, şunu sakt etmäne, kortaj etmäne pulum ýok şu sebepli. Onda gel öýe Hudaý Taala'ň sözünden bir aýdaýly bir nasihat bolar, bir doga bolar. Ýok, öýüde girip biljekdäl. Onda näme? Şu içindäki jenin iýslenip men hiç öýüde girip bilemek, daşarda ýaşap ben. Onda adamyň näme? Ay adamym
Mavatta muhattara giretdi zat etdi. Men öz harjym şey dip çykarypdym şu jenin islerini men ennam janymdan şoň isi taşaryk syzyp hiç bermende musulmanyň öýüne girip bilemek. Onda näçe milyon hezinesi bar? Bir 5-6 milyon hezinesi bar, şonu tapamak diýipdir. Şo zenany bilsin. Şey dip aýrylmakly, puladar bolmakly kıyamatda kan arasaja derderse pul bilen içinde yaşap beren adamlar musulmanlar ha. Çağası dünya gelýär, bir bende Hudaşy estres bilen kan zenanlardan öwdedir musulmanlar. Haýsy bir näçe musulman dogalar. Bize çyn musulmanlyk gerekdir. Bir ýerde zerer çeken bolsa din tutulmagy sebepli we bir ýerde de adamlaryň gülüp ýaşap şu kısmatda adamlaryň hemmesi muraffah, fakat men başyma düşüp dur şu musibet. Kıyamatda Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam'ın yanına ya Resulullah şu kıyınçılıklar bolup durada men yana sana ümmet boldum. Hudaý Taala bende boldum diýsek, kan ýerde musulman keplemeni ýagdaýymyz bolar. Ihlas edip oturduğunuz Hudaý Taala hiç gaýsyňyz namardar etme. Kıyınçılık zamandır. Bizim de mawzuumuz kıyınçılıklar üstünde evvel İslam'daki kıyınçılıklar. Gelseňiz inşallah hem Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam hoş bolar, hem Hudaý Taala hoş bolar. İnşallah bize o cennetten Hazreti Hızır Aleyhisselam bilen can bilen zat getirmese de her gaýsyňyz bir gawluňyz bardyr. Her gaýsyňyz bir şunýalyk bir ezafarak milletin çekmeýän derdini çekýän erseňiz, milletin götermeýän ýükün göterip duran erseňiz, şu ýükün hormatyna inşallah kıyamatda şu Hazreti İbn Adem'e berilen sorwa hemmeňize de beriler inşallah. Nefere bir elhamd subhanallah ötelere dua edin. برای مشاهده ویدیوهای بیشتر به کانال یوتیوب سخنرانی های علماء ترکمن سر بزنید، مشترک بشید و منتشر کنید، اجر ببرید.